Täze Türkmenistan. Ýurtdaş sosial gorag we ätiýaçlandyrylyş ulgamy. Esenlikler hormatly ýurtdaşlar. Hormatly ýurtdaşlar! Bu gepleşigiň soňunaça diňlemegiňizi haýyş edýän we gepleşigiň soňunda örän wajyp bir teklipim bolajakdyr. Täze Türkmenistan diňe ykdysady taýdan güýçli döwlet bolmak bilen çeklenmeli däldir. Ol öz halkynyň durmuş howpsuzlygyny üpjün edýän, kyn gününde ýurtdaşyny ýeke goýmaýan, çagany, maşgalany, garryny, işçini we işe ukuplylygy çäklendirilen adamlary goraýan sosial döwlet bolmalydyr. Döwletiň esasy baýlygy diňe tebigy serişdeleri däl. Döwletiň iň uly baýlygy onuň adamlarydyr. Şonuň üçin täze Türkmenistanda her bir ýurtdaşyň durmuşynda ýüze çykyp biljek esasy töwekgelçiliklerinden gorajak bitewi ýurtdaş sosial gorag we ätiýaçlandyrylyş ulgamy döredilmelidir. Bu ulgamyň esasy ýörelgesi, ýurtdaş kyn güne düşende ýeke galmaly däldir. Birinjisi, Milli sosial gorag gaznasy. Sosial gorag ulgamynyň maliýe binýady hökmünde Milli sosial gorag gaznasy döredilmelidir. Gazna, iş bejerileriň töleglerinden, işgärleriň ätiýaçlandyrylyş töleglerinden, döwlet býujetlerinden, kanunda göz öňünde tutulan beýleki çeşmelerden döredilmeli. Gaznanyň serişdeleri diňe kanunda görkezilen sosial maksatlar üçin ulanylmaly. Onuň maliýe ýagdaýy halk üçin açyk bolmaly. Sosial gaznanyň puly başga maksatlara sarp edilmeli däldir. Ikinji, saglyk ätiýaçlandyrylyşy. Her bir ýurtdaşyň zerur lukmançylyk hyzmatlary elýeterligi üpjün edilmeli. Saglyk ätiýaçlandyrylyşy lukmançylyk barlagyny, möhüm bejergileri, hassahana hyzmatlaryny, operasiýalary, zerur derman serişdelerini, göwrelilik we çaga dogrum hyzmatlaryny, uzak möhletli bejergini kanun kanunda kesgitlenen çäklerde öz içine almalydyr. Adamyň girdejisi pes bolsa, onuň saglyk hyzmatlaryndan peýdalanmak mümkinçiligi peselmeli däldir. Saglyk baýlygy baýlygyň däl, hukugyň meselesidir. Üçünji, işsizlik ätiýaçlandyrylyşy. Işini ýitiren ýurtdaş bir günde girdejisiz we goldawsyz galmaly däldir. Işsizlik ätiýaçlandyrylyşy arkaly wagtlaýyn maliýe kömegi berilmeli. Ýöne ulgam diňe pul bermek bilen çeklenmeli däldir. Işsiz galan adama täze iş görkezmekde, hünär öwrenmekde, hünärini üýtgetmekde, täze hünär kurslaryny gatnaş kurslaryna gatnaşmakda, iş bazaryny gaýtadan goşulmakda kömek berilmeli. Şeýlelikde, işsiz galdym, durmuşym gutardy diýmek bolmaly däldir. Dördünji, pensiýa ätiýaçlandyrylyşy. Her bir işleýän adamyň zähmet ýyllary onuň gelejegi üçin hukuk döredilmeli. Pensiýa ulgamy açyk we düşnükli bolmaly. Adamyň näçe ýyl işländigine, näçe ätiýaçlandyrylyş tölegine geçirilendigine görä gelejekki pensiýanyň nähili emele gelýändigini ol öňünden bilmelidir. Garrylyk döwründe hiç bir adam özüni döwlet üçin artykmaçlyk ýük ýaly duýmaly däldir. Garrylyk jeza däl. Garrylyk adamyň zähmetiniň netijesidir. Bäşinji, çaga we maşgala ätiýaçlandyrylyşy. Çaganyň gelejegi maşgalanyň girdejisine bagly bolmaly däldir. Çagaly maşgalalara sosial tölegler we hyzmatlar arkaly goldaw berilmeli. Aýratyn-da, köp çagaly maşgalalara, ýeke ene ýa-da ýeke ata tarapyndan terbiýelenýän çagalara, aýratyn zerurlygy bolan çagalara, kyn durmuşy ýagdaýyndaky maşgalalara goşmaça goldaw mehanizmalary döredilmeli. Çaga üçin döwlet tarapyndan berilýän kömek haýyr-hasabat däl. Bu gelejege goýulan maýa goýumydyr. Altynjy, enelik we atalyk goragy. Göwrelilik, çaga dogrumy we çaganyň ilkinji ýyllar ýyllary maşgalany ykdysady taýdan ejiz ýagdaýa düşürmeli däldir. Şonuň üçin enelere göwrelilik döwründe, çaga dogrumynda. Çaga seretmek döwründe sosial we maliýe goldawy berilmeli. Çaga terbiýesine gatnaşan atalar üçin hem kanunda kesgitlenen mümkinçilikler döredilmeli. Çaga terbiýesi diňe eneniň däl, tutuş jemgyýetiň jogapkärçiligidir. Ýedinji. Maýyplyk we işe ukyplylygyň ýitirilmegi. Adam kesel ýa-da betbagtçylyk sebäpli öňki ýaly işläp bilmese, onuň ähli girdejisi bilen girdejisi birden ýitip gitmeli däldir. Maýyplyk ätiýaçlandyryşy arkaly maliýe goldawy, dikeldiş hyzmatlary, zerur enjamlara elýeterlilik, hünär taýdan täzelden taýýarlyk, işe ýerleşmege kömek berilmelidir. Täze Türkmenistan, ýurtdaş sosial gorag, salgyt we ätiýaçlandyrylyş ulgamy. Täze Türkmenistan diňe täze binalar, ýollar we ykdysady ösüş bilen ölçenmeli däldir. Hakyky ösüşiň ölçegi ýurtdaşyň durmuşynyň nähili derejede howpsuz, durnukly we mertebeli bolmagydyr. Şonuň üçin Täze Türkmenistan üçin biri-biri bilen baglanyşykly üç esasy sütün daýanan täze ulgam gerek. Adalatly salgyt ulgamy, hökmany we meliýetin ätiýaçlandyryş ulgamy, ýurtdaş sosial gorag ulgamy. Bu üç ulgam bilelikde işleýän wagtynda döwlet hem durnukly maliýe çeşmesine eýe bolýar, ýurtdaş hem durmuşynyň dürli döwürlerinde goragy bolýar. Esasy ýörelge, Ýurtdaş kyn gününde ýeke galmaly däldir. Adalatly salgyt ulgamy. Salgyt diňe döwlet gazynasy pul ýygnamagyň serişdesi hökmünde görülmeli. Salgyt jemgyýetiň umumy zerurlyklaryny maliýeleşdirmegiň mehanizmidir. Ýurtdaş özünden alynýan salgydyň nirä gönükdirilýändigini bilmäge haklydyr. Şonuň üçin salgyt ulgamy düşnükli, adalatly, aç-açan, girdejä görä deňagramly we korrupsiýadan goralan bolmalydyr. Ýokary girdeji gazanýan bilen pes girdeji adamyň salgyt ýüküni birmeňzeş etmek adalatly däldir. Köp gazanan köp goşant goşýar. Az gazanan bolsa döwlet tarapyndan ezilmeýär. Ikinji, salgytlar näme üçin ulanylýar? Ýurtdaş özünden ýygnalan salgydyň diňe döwlet edaralaryny saklamak üçin däl-de, jemgyýetiň zerurlyklaryna hyzmat edýändigini görmeli. Salgyt girdejileriniň belli bölegi saglygy goraýşa, bilime, çagalaryň goragyna, garrylaryň goldawyna, sosial hyzmatlara, infrastruktura, işsizlige garşy maksatnamalara, jemgyýetçilik howpsuzlyklaryna gönükdirilmeli. Her ýyl döwlet býujetiniň düşünikli görnüşinde halka hasabat berilmeli. Ýurtdaş salgyt töleýär, döwlet bolsa hasabat berýär. Üçünji, sosial ätiýaçlandyryş. Salgyt ulgamynyň gapdalynda milli sosial ätiýaçlandyrylyş gaznasy döredilmeli. Bu gazna işgärleriň iş bejerileriniň we döwletiň kanunda kesgitlenen tölegleriniň hasabyna döredilmeli. Gaznanyň serişdeleri pensiýa, işsizlik, kesel, maýyplyk, enelik we atalyk, iş ýerindäki betbagtçylyk, çaga we maşgala goldawy ýaly ugurlara gönükdirilmeli. Gaznanyň serişdeleri başga maksatlara geçirilip bilinmez. Dördünji, salgyt we ätiýaçlandyrylyş bir-birinden tapawutly bolmalydyr. Bu iki düşünjäni garyşdyrmaly däl. Salgyt jemgyýetiň umumy zerurlyklaryny maliýeleşdirýär, ätiýaçlandyrylyş tölegi belli bir durmuş töwekgelçiligi ýüze çykanda adama gorag berýär. Mysal üçin, ýurtdaş işleýär we ätiýaçlandyrylyş ulgamyna goşant geçirýär. Birnäçe ýyldan soň işini ýitirýär. Şonda ol diňe iş tap diýen jogaby almaly däldir. Ol kanunda kesgitlenen şertlere laýyklykda wagtlaýyn maliýe goldawyny, täze iş tapmak üçin hyzmatlary, hünär taýýarlygyny alyp bilmeli. Bu haýyr-sahawat däl. Bu önündeki döredilen sosial gorag ulgamynyň işlemeýidir. Bäşinji, işsizlik ätiýaçlandyrylyşy. Işsizlik ätiýaçlandyrylyşy aýratyn ulgam hökmünde döredilmeli. Işini ýitiren ýurtdaşa belli bir döwür üçin wagtlaýyn girdeji çalyşmasy berilmeli. Emma döwlet diňe pul bermek bilen çeklenmeli däldir. Ýurtdaşa täze iş gözlemek, hünär. öwrenmek, hünärini üýtgetmek, täze kär edinmek, iş bazaryna gaýtadan goşulmak üçin mümkinçilikler döredilmeli. Maksat işsiz adama ömür boýy pul bermek däl, ony täzeden işe we garaşsyz durmuşa getirmekdir. Altynjy, saglyk ätiýaçlandyrylyşy. Her bir ýurtdaşyň zerur saglyk hyzmatlaryna elýeterligi üpjün edilmeli. Saglyk ätiýaçlandyrylyşy kanunda kesgitlenen hyzmatlara hyzmatlary öz içine alyp biler. Lukmançylyk barlagy, bejergi, hassahana hyzmatlary, operasiýa, çaga dogrumy, zerur derman serişdeleri, dikeldiş hyzmatlary. Pes girdeji maşgalalar üçin döwlet goşmaça ätiýaçlandyrylyş goldawyny bermeli. Adam kesellende onuň ilkinji aladasy muny munuň puluny nirden taparyn bolmaly däldir. Ýedinji. Pensiýa ätiýaçlandyrylyşy. Her bir adamyň zähmet ýyllary hasaba alynmaly. Işleýän döwründen geçirilen ätiýaçlandyrylyş goşantlary gelejekki pensiýa hukuklaryny emele getirilmegine gatnaşmaly. Pensiýa ulgamy açyk bolmaly. Her bir ýurtdaş näçe ýyl işländigine, näçe goşant geçirilendigini we gelejekde nähili hukuklara eýe boljakdygyny görüp bilmeli. Garrylyk döwri garyplyk bilen deňleşmeli däldir. Adam ömrüniň ahyryna çenli öz zähmetiniň netijesini duýmalydyr. Sekizinji. Çaga we maşgala goragy. Salgyt we sosial gazna arkaly maşgalalar degişli goldaw maksatnamalaryny döredilmeli. Aýratyn goldaw, köp çagaly maşgalalara, ýeke ene ýa-da ýeke ata bilen ýaşaýan çagalara, kyn durmuş ýagdaýyndaky maşgalalara, aýratyn zerurlygy bolan çagalara berilmeli. Çaganyň bilim almagy, saglygy we howpsuzlygy maşgalanyň girdejisine bagly bolmaly däldir. Çaga diňe maşgalasynyň däl, ýurduň gelejegidir. Enelik we dokuzynjy, enelik we atalyk goragy. Çaga dünýä inende maşgalasynyň girdejisi bilen pese pese düşmeli däldir. Şonuň üçin sosial ätiýaçlandyrylyş arkaly göwrelilik döwründe, çaga dogrumynda, çaganyň ilkinji döwründe maliýe we sosial goldaw berilmeli. Çaga seretmek üçin wagtlaýyn rugsat alan ene ýa-da ata degişli serişdeleri girdeji çalşygyny alyp bermeli. Onunjy, iş ýerindäki betbagtçylyk. Iş bejeriji iş ýeriniň howpsuzlygy üçin jogapkär bolmaly. Iş wagtynda şikes alan işçi bejergi, wagtlaýyn maliýe goldawy, dikeldiş, zerur bolsa uzak möhletli goldaw alyp bilmeli. Agyr ýagdaýda işçiniň maşgalasynyň hem goragly bolmagy üpjün edilmeli. Işçiniň saglygy önemçilik çykdajysy däldir. On birinji. Ýurtdaş sosial hyzmat merkezleri. Her welaýatda, şäherde we etrapda ýurtdaş sosial hyzmat merkezleri döredilmeli. Bu merkezler salgyt, ätiýaçlandyrylyş we sosial hyzmat ulgamynyň arasynda baglanyşyk döredýär. Ýurtdaş bir meselesi üçin birnäçe edaralar arasynda aýlanmaly däldir. Bu merkeze ýüz tutup, Meniň durmuşymda şeýle mesele ýüze çykdy diýende, döwlet degişli çözgüdi tapmaga kömek etmelidir. Bu merkezlerde sosial işgärler, hukukçylar, psihologlar we iş bilen üpjünçilik hünärmenleri işlemeli. On ikinji. Ýeke ene-atalar üçin sosial gorag. Ýeke özi çaga terbiýeleýän ene ýa-da ata döwlet tarapyndan aýratyn goraga eýe bolmaly. Olar üçin çaga kömekleri, iş tapmakda goldaw, hünär okuwlary, çagalar bagyna elýeterlik, ýaşaýyş jaýy boýunça goldaw, zerur ýagdaýda wagtlaýyn maliýe kömegi göz öňünde tutulmaly. Çaga terbiýeleýän ene ýa-da ata ýeke galmaly däl. On üçünji, sosial kömek ätiýaçlandyrylyşdan aýry. Ätiýaçlandyrylyş ulgamyna ýeterlik goşant geçirip bilmedik adam hem agyr durmuş ýagdaýynda döwlet tarapyndan kömekden mahrum edilmeli däldir. Şonuň üçin şonuň üçin iki sany gorag halkasy bolmaly. Birinji halka, ätiýaçlandyrylyş, Ikinji halka döwlet sosial kömegi. Bu iki ulgam bilelikde iň ejiz ýagdaýyndaky adamlaryň hem goragyny üpjün etmeli. 14. Aç-açanlyk we hasabat. Salgyt we ätiýaçlandyrylyş ulgamy halka düşünikli bolmaly. Her ýyl döwlet näçe salgyt ýygnaýandygyny, näçe ätiýaçlandyrylyş töleginiň toplandygyny, serişdeleriň nirä gönükdirilendigini, näçe maşgalanyň kömek alandygyny, näçe adamyň pensiýa, işsizlik ýa-da saglyk goragyndan peýdalanandygyny açyk görkezmeli. Ýurtdaş töleýän bolsa, döwlet hasabat bermeli. Bu ýörelge sosial döwletiň esasy serişdeleriniň biridir. On beşinji. Täze Türkmenistanyň täze şertnamasy. Täze Türkmenistan bilen ýurtdaşyň arasynda täze jemgyýetçilik şertnamasy bolmaly. Ýurtdaş öz borjuny ýerine ýetirýär. Döwlet öz borjuny ýerine ýetirýär. Ýurtdaş ätiýaçlandyrylyş ulgamyna goşant geçirýär. Döwlet bolsa bu serişdeleri kanuny aç-açan we jogapkärçilikli dolandyrýar. Kynçylyk ýüze çykanda ulgam işe girýär. Işsizlik gorag, keselde gorag, garrylykda gorag, maýyplykda gorag, çaga dünýä inende gorag, iş ýerindäki betbagtçylykda gorag, maşgala kynçylygynda sosial hyzmat, ýurtdaş ýalňyz galmaz. Jemleýiş, Biz diňe baý Türkmenistan gurmak islemeýäris. Biz adalatly Türkmenistan gurmak isleýäris. Biz diňe köp girdeji gazanylanlaryň ýurdy bolmak islemeýäris. Biz kyn güne düşen adamyň hem gorap bilýän döwlet bolmak isleýäris. Biz salgyt töleýän, ýöne onuň nirede ulalandygyny bilmeýän jemgyýet däl-de, salgyt töleýän we şol salgydyň bilimde, saglykda, sosial goragda we ýurduň gelejeginde nähili peýda getirýändigini görýän jemgyýet döretmelidiris. Täze Türkmenistanyň sosial döwlet ýörelgesi şeýle bolmaly, salgyt jemgyýetde goşant, ätiýaçlandyrylyş gelejege gorag, sosial hyzmat ýurtdaşa goldaw, ýurtdaş merkezde. Çünki hakyky güçli döwlet diňe baýlygy bilen däl, kyn günündäki öz ýurtdaşyny deň derejede gorap bilýändigi bilen ölçenýär. Hormatly ýurtdaşlar! Gepleşigiň başynda wajyp bir teklipim bar diýipdim. Telegram ulgamynda täze kanal döretdik. Her bir ýurtdaş sosial üpjünçilik, salgyt sistemasy, ätiýaçlandyrylyş ulgamy hakynda pikirleri, maksatnamalary, maslahatlary bar bolsa, täze döredilen Telegram gruppamyza goşulyp biler. Şu wideonyň aşagynda link paýlaşjakdyryn. Hormatly ýurtdaşlar, Täze Türkmenistan halk bilen ýol ýörejekdir. Siziň pikirleriňiz, düşünjeleriňiz, maslahatlaryňyz biziň üçin has wajypdyr. Meni diňläniňiz üçin köp sag boluň, täze gepleşiklerde görüşeris.